Ýokary zähmet görkezleri bilen üstünlükleri besenýän kärhanalaryň birem Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Bölümçiligi ministrliginiň Köýteni Akan müdürligidir. Geçen ýylyň netijeleri boýunça müdürlükde magdanal gurulşyk feristeleriniň 600.717 kub metri öňürilip bellenelen meýilnama 102 göterim ýerine ýetirildi. Degişli döwür bilen deňeşdiremizde önümçiligiň ötüş tepkini 120 göterime barabar boldy. Maliýe görkezleri boýunça degişli döwürde 16 milyon 100 000 manatlyk iş alınıp barylyp meýilnama 102,5 göterim amal asyrly. Geçen ýylyň ýanwar-dekabr aýlarynda müdürlükde çağıl daşynyň 224.460 kub metri, ýuwulan çägäň 294.130 kub metri öňürildi. Sözüň dolma anasynda müdürlüğün iş hünärmenleri ýurdumyzda aglan edilen 2024-nji Pähim paýkazmany magtumly Pragy ýylyny joşguly zähmet ýeňişleri bilen garşy aldylar. Bu ýerde esasanan 5-20 mm ululukdaky çağıl daşlary, 0,5 mm ululukdaky üwelen we ýuwulan oňluk çağıl daşlary taýýarlanylýar. Önümçiligiň ýola goýulmagyna gerek bolan çyýgmal müdürlüge degişli bolan daş hojalygyndan çağıl çäge garrynynyň alynýan daş känininden gadylyp alynýar. İşlerin ilerlemegine Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyň taýy tagallalarynyň netijesinde ýurdumyza getirilen ýokary öňürjülükli tehnikalaryň sallamly goşandy bar. Müdürlükde öňürilýän gurulşyk feristeleriniň ýaýtyda öwelen we ýuwulan daş önümleriniň sebitde gurulşyga alınıp barylan dürli desgalarda giňden ulanylýandygy bellälikli ýagdaýdyr. Müdürlüğün işgärleri ýurdumyzyň Senagat düzümini ýygyderli kämilleşdirip, şanly ösüşlere ösleýän, il günümizin awadan hem esretli durmuşda ýaşamagy, watanymyzyň gülläp ösme ugruna uly işler amal asyrýan hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyza, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza hoşarlyk sözlerini aýdýarlar.